Qadirli dinleyiciler, Meclis adlı heptelik ýörüýte gepleşigimiziň nobatdaky sanyna hoş geldiňiz. Azatlyk radiosynyň Pragadaky studiosunda siz bilen men Muhammed Tahir. 2015-nji ýyl hem bu sagalap gelýär. Bu ýyl Merkezi Aziýa sebäpli dürli mühim wakalara baý boldy. Ortaýadyň ykdysady krizisiniň sebäpli ýetiren täsiri, energiýa resurslarynyň bahalarynyň barha pese gaçmagy, milli pul birlikleriniň hümmetiniň peselmegi, hopsuzlyk we terrorizm ýaly meseleler iň esasy wakalar hökmünde ýüze çykdy. Elbetde, gürün edilýän bu ýagdaýlaryň sebäpden dürli ýurtlaryna ýetiren täsiri hem deň bolman sebäpdäki ýurtlaryň ýüzbeýiz bolan problemleri hem bir-birinden tapawutly boldy. Bugünkü meclisde biz ýylyň dowamında Merkezi Aziýa sebäpinde bolup geçen iň mühim wakalaryna zaýlap, geljek 2016-njy ýyl üçin täbir çaklamary öňe sürmäge tinenşer. Programamyzyň bugünkü mehmanlary Azatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň müdiri Sojida Jafarowa, Qırgız gullugynyň müdiri Wenira Jumataýewa, Özbek gullugymyzyň habarçysy Surojeddin Tolibow, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa baradaky blogy Qışlaq awazynyň redaktory Bruce Panier. Şeride biz bugünkü gepleşigimiziň dowamında Merkezi Aziýanyň her bir döwletiniň üstünde aýratyn durup geçer, emma gelin ilki tutuş sebit barada gürün edelim. Bruce, sen Merkezi Aziýada bolup geçen ýagdaýlary juda içginden izlerleýärsiň. Geçip barýan 2015-nji ýylda sebitdäki has mühim wakalary sanap geçäýsiň. Highlights I wouldn't say. I would consider it more lowlights, and you touched on some of these subjects. Hawa, kär wakalar eýän programmamyzyň girişini agdalyp geçildi. Umuman, ýylyň dowamyny regionyny maliýe çökünlüğini synlasa bolýardy. Emma bellemeli ýeri her bir döwlet dürli sebäpler bilen bu ýagdaýlara uçurapdy. Energiýa resurslaryny eksport edýän döwletler barada aýdylanna men bu ýerde nefti eksport edýän Gazagystany we gaz eksport edýän Türkmenistany göz öňüne tutýaryn. Olar dünýä bazaryndaky energiýa resurslarynyň bahalarynyň peselmeginden uly ýana garlylar. Şol wagtda Russiýadaky ykdysady krizis hem sebäpli öz täsirini ýetirdi. Bu çökünlüğüň bir uju Russiýadaky işçi migrantlara baryp degdi. Russiýanyň Merkezi Bankynyň ýaýradan saganlary hem şuňa güwä geçýär. Ýagny soňky döwür Russiýadan Merkezi Aziýa uradylýan pul serişdeleriniň möçberi görnetýän peselipdir. Bilişimiz ýaly Täjikistanyň we Qırgızstanyň ykdysadyetleri migrantlaryň uradylýan maliýe serişdelerini ýokary derejede bagly bolup durlar. Ýylyň möhüm wakalarynyň arasynda Owganstanyň demir gazygyndaky hopsuzlyk ýagdaýlarynyň birden has ýaramazlaşyp başlamagyny hem agdap geçmeliler. Ykdysady meseleleriň üstesinde regionyň döwletleri özleriniň günorta serhetlerine hopsuzlyk ýagdaýlary bilen hem başa gaýbolurlar. Şol wagtda özüni islam döwleti diýip atlandyrýan topar hem Merkezi Aziýalılar öz hataryna çekme uğruna tagallalary etdi. Bu diňe Merkezi Aziýaly migrant işçiler bilen çäklenmedi. Gurrungy diýen topar regionyň özünde ýaşaýan adamlar hem hakyny tutjak bolup jan etdi. Käbir deliller bu tagallalaryň şogly bolanlygyna hem güwä geçýär. See if they can't get more people, and there's some evidence that it's having an effect. Tojida gelinginde Täjikistan barada jekmejek gürün edeliň. 2015-nji ýylda siziň ýurduňyzda bolup geçen iň esasy 3 mühim waka nämeden ibaret? 2015 was a eventful year in different 2015-nji ýylda Täjikistanyň durmuşynyň dürli uğurlarynda möhüm wakalar bolup geçdi. Ilki bilen men ýurtdaky parlament saýlawlaryny agzardym. Bilişimiz ýaly saýlawlaryň netijesinde opozisiýadaky iki partiýa, Kommunistik partiýa şeýlede Islam Galkynyş partiýasy parlamentdäki orunlaryny ýitirdiler. Şeýlede men hökümetiň Islam döwleti toparyna garşy alyp barýan giň gerimli propagandasyny agzap geçirdim. Munyň belli bir derejede üstünlükli bolanlygyny hem belläp geçmeli. Soňky aýlar Täjikistandan Islam döwleti toparyna goşulýanlaryň sany göz görteli azaldy. Men Gulmurod Halimow bilen bagly wakanyň üstünde aýratyn durman geçip biljek däl. Ýadyňyzda bolsa Täjikistanyň howpsuzlyk güýçleriniň polkowniki Halimow maý aýynda Islam döwleti toparynyň hataryna goşulypdy. Ýene-de Täjikistanyň Gorunmak ministriniň orunbasary Nazarzodanyň ýolbaşçylygyndaky gozgalaňy hem hökman ýatlap geçmeli. Bu waka belli bir derejede ýurduň mundan soňraky içerki we daşarky siýasatyny kesýetläpdi. Ýadyňyzda bolsa şol çaknyşyklarda her tarapdan hem onlar çadım öldürilipdi. Meniň pikirimçe bu wakalaryň netijeleri 2016-njy ýylda hem duýular. Those are the main events that I believe would have effect in the future in 2016.
Wenera geçip baryan ýylda Kırgızstanda bolan iň esasy 3 waka siziň pikiňizçe nämelerden ibaret? Oh, it was a big political testimony in Kyrgyzstan. 2015 Kırgızstanyň entek ýaş parlament demokratiýasy üçin synaw ýyly boldy. Halkara we yerli synçylaryň berin bahasyndan çen tutulsa, Kırgızstan bu syýasy synawdan üstünlükli geçmegi başardy. Ýöne elbetde, parlament saýlawlarynyň dowamında käbir noksanlyklar hem bolup geçdi. Mysal üçin, ses bermäge hukugy bolan 1 milliona goly Kırgızstanly täze girdilen biometrik hasap alyş ulgamy sebäpli saýlawlara gatnaşyp bilmedi. Emma her nähilem bolsa bu saýlawlar Kırgızstanyň parlament demokratiýasyny mundan beýlek hem ýöredip biljekdigine bir delil boldy. Ýurdun durmuşyna bolup geçen möhüm wakalaryň ýene biri bu Kırgızstanyň Ewraziýa ykdysady birleşigine goşulmagy boldy. Munyň netijesinde ýurt has hem Russiýa bilen ysnyşdy. Kırgızstanyň bu birleşige girmeniň netijeleri barada aýdylanda häzirçenli bularyň ählisi diýen ýaly oňuýsuz boldy. Ýurt günnelik durmuşyň dürli uğurlarynda kynçylyklara duçar boldy. Migrant işçilerinden gelýän maliýe serişdeleri 30 götürüm töweregi peselli. Milli pul birlik 30 götürüm töweregi hümmetsizlenne. Bulary bir tarapa süýşürsek hem adaty adamlaryň günnelik durmuşynda ýüzbeýiz bolýan meseleleri has köpelli. Bazarda haritlaryň narhlary 30 götürüm çäginden has ýokurgaly. Ýurtdaky guruluşy kärhanalarynyň tas 50 götürümü bankrotlugyň bosawasynadyr. Around half of construction companies are facing bankruptcy. Sirajettin Nowat Özbekistana ýetdi. It is too difficult to mention just one. Takyk bir waka barada gurrun etmek kynrak düşýär. Belki-de Islam Kerimewiň nowatdaky prezidentlik möhleti saýlanyp, ýurtdaky bar bolan syýasy urunyň saklanyp galjakdygyny ma'lum etmegi ýurdun ýakyn geljegini kesitledi. Edilbeýleki Merkezi Aziýa döwletlerinde bolýaly ýurtdaky ykdysady ýagdaý yaramazlaşdy. Russiýadaky işçi migrantlarynyň uğraýan maliýe serişdeleri 40% töweregi peseldi, işsizlik ýokurlandy. Adamlaryň närazylygy barha artdy. Emma raýatlaryň öz nägileligini istirip bilmegi üçin hiç ýyly platforma ýok. To increase their voice and to express their concerns. Sirajettin Sagbol, ýylyň dowamında Özbekistanda energiýa krizisiniň hem halky ýakyndan gyzyklandyranyň esasy wakalardan biri hökmünde ýüze çykandygyny aýtmaga esas barmy? Sebäbi Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň müdirleriniň arasynda geçirilýän ýygnaklarda özbek gulumyzyň başlygy ençeme gezek elektrik togynyň ýetmezçiligi bilen baglykda görüň edipdi. Bu barada hem durup geçäsiňiz häzirki ýagdaýlar nähili? So I was going to mention this issue as well. This is probably the biggest. Men hem muny agdamakçydym. Belki-de bu häzir Özbekistanyň ýüzbeýiz bolup duran iň esasy meseleleriniň biridir. Özbekistan Merkezi Aziýanyň iň köp irlatly 30 million raýaty bolan bir döwletdir. Ýurdun ähli regionlarynda diýen ýaly bu mesele ýiti duýulýar. In all regions of Uzbekistan now we see blackouts. Sirajettin Sagbol, Kazakistan barada aýdylanda energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy netijesinde ýurdun ykdysadyýatyna uly zarba uruldy. Şeýle-de ýurdun milli pul birligi tenge hem öz hümmetini ýitirdi. Burus Kazak gulumyzdan kärdeşimiz gepleşige gelip ýetişmedi. Siz bu barada görüň berýärsiňiz. 2015-nji ýylda Kazakistanyň durmuşynda ýene-de nähili möhüm wakalar bolup geçdi. Well, of course, Kazakhstan had a presidential election at the start of the year. In much as the same case as Uzbekistan, it was pushed forward. İlki bilene ýurtdaky prezidentlik saýlawlaryny agdap geçmeli. Käbirleriniň pikirçe bu saýlawlar edil Özbekistanyna bolşýaly ýurtdaky ykdysady meseleleriň netijeleri entek dol derejede duýulyp başlanmagynyň öň ýürüýte geçirildi. Kazak ykdysadyýatynyň diversifikasiýalaşdyrylmagy uğruna köp ýyllaryň dowamyna çağırışlar edilip gelinipdi. Emma astana bulara gulak asmany. Netijede energiýa serişdeleriniň narhlarynyň gaçmagyndan soň diňe bir ýylyň dowamyna Kazak büdjetini 3 gezek seredildi. Neftin bahasynyň gaçmagy ýurda destine öz täsirini ýetirdi. Munyň netijesinde Kazakistan özüniň jemgyýetçilik ähmiýetli şeýle-de uzak möhletli proýektleriniň ençemesini togtatmaly boldy. Garaz bu ýagdaýlaryň netijeleri öňümüzdäki ýyl hem ýiti duýular. Kazak tengesi şu ýylyň başyndan bäri 85% hümmetsizlendi. Bu juda gorkunç sursan. Şol ruwatda Kazakistanyň adamlaryň aglabasy bank kartlaryny dollardarly. Inni bolsa olar bergisini tengede tölemeli bolarlar. Bu ýagdaýlary hassa çyşyrymlaşdyrýar.
People all of a sudden cannot pay back the home loans that they have, not at the Tenga rate that they have. Bruce Sağbol, bu problemalardan her bir yurdun yüzbeyiz bolyan özüne mahsus meseleler var ama milli pul birliklerinin hükümetinin pese kaçmağı her bir yurtta hem bolup geçti. Türkmenistan marada aydanımızda 2015-nji ýylda manat 23% hümmetsizlendi ise agdalyan sebitimizdäki hükümetlerin gürrüňe diýen maliýe kynçylyklarymyzyň hüttesinden gelmek tagallary nedirjede şoly boldy. Sojada Tajikistandaky ýagdaýlar barada gürrüňe aýsaňyz. Very strange way of controlling rate of Täjik resmiýetleri soňyň dollara görä gatnaşygyny saklajak bolup juda täsin çäreleri geçirdiler. Olar bu ýagdaýlary emeli döretmekde valyuta alış nokotlaryny aýpladylar. Netijede ýurdun Merkezi Banky ýurtdaky ähli valyuta alış nokotlaryny yapmak kararyna geldi. Häzirki wagtda banklarda dollary satyn alyp bolýar, emma häzir banklarda dollar asla tapdyrmaýar diýen ýaly. Ekspertlerin pikiriçe Täjikistan ýaly hiç bir önümi öndürmeýän döwletler üçin öz milli pul birlikleriniň dollara görä hükümetsizlenmegi saklamak juda kyn düşer. Bilermenler Täjikistan öz ykdysadyetini diversifikasiýalaşdyrmaýança oňoýly netijeler gazanyp bolmajagyny aýdýarlar. Ykdysadyet meseleleriniň ýene dowam etjegini çaklap bolýar. Emma meniň pikirimçe Täjikistanyň ýüzüýüz boljak iň uly meselesi bu howpsuzlyk bilen bagly bolar. Ýurt howpsuzlyk we durnukçylyk ugrunda tagallalary bahanalap soňky döwür gazanan ähli üstünlüklerini gurban getiräýmese. Bilşimiz ýaly Islam döwleti topary Awganistanda hem peýda boldy. Bu jeňçilerdiň bir Awganistana däl eýse Merkezi Aziýa sebitine hem howp awandyrýarlar. Bilşimiz ýaly Täjikistanyň Awganistan bilen 1300 kilometre goly serhet araçagy bar. Onuň käbir böleklerine gözegçilik etmek tas mümkin däl diýen ýaly. Hut şu sebäpli Täjikistan üçin howpsuzlyk ykdysady meselelere garanyňda has mühim. That's why the security issue is a priority compared to economy now. Sojida Sağbol, Türkmenistan marada aýdanymyzda käbir idaralaryň öz işgärleriniň aýlyklaryny wagtynda töläp bilmeýändigi baradaky habarlar gowuşdy. 2015-nji ýylyň dowamında şol wagtyň özünde de hökümetiň dolar sowdasyna girden bir aýda $1000 satyn almak çäklendirmeleri hem öz gezeginde hökümet tarapyndan görülen bir çäre, emma ol kiçik we orta biznese täsirini ýetiren uly waka hükmünde ýatda galdy. Sebäbi daşary ýurtlarda sowda edýän telekeçiler gönümel ellerindäki dolary bagly bolýarlar. Sirajetdin ýene size gaýdyp gelsek, Özbegistandaky ykdysady ýagdaýlar ilata nähil täsirini ýetirdi. Bärde esasan hem orsiýetde dowam edýän krizis sebäpli ýurda dolanmaga mejbur bolan Merkez Aziýalylaryň aglabasynyň özbeklerdigini hem belläp geçmeli. Of course, the fall of economy in Russia also affected. Russiýadaky maliýe krizisi Özbekistanyň öz içindäki ilata hem erwet täsir ýetirdi. Russiýadan ýyzyna Özbekistana dolanan migrantlar häzir is tapjak bolup görýärler. Olar ýyjek çöregini alyp bilmegi üçin islendik ise hem razy. Most of them are trying to find, any job just to survive. Sirajetdin anyk haýsanlar barada görüň edýäs. Ýagny orsiýetden takminen näçe migrant Özbekistana dolandy 2015-nji ýylyň dowamında? We don't have exact numbers, but people assess that. Bizde takyk sanlary ýok, emma käbir çaklamalary görä Russiýadaky, Türkiýadaky we Gazagystandaky özbek migrantlarynyň 25-30% ýygyna dolandy. Turkey and Kazakhstan returned to Uzbekistan. Howa 2015-nji ýylda orsiýetiň Merkezi Aziýa sebitinde alyp baran agresiw siýasety barada hem gürüň edip bolardy, emma gelin söhbetimizi gysga ara kesme bilen dowam edelim. Ara kesmeden soňra häzir çelli agzap geçen ýagdaýlarymyzyň haýsylarynyň netijeleri öňümizdäki ýyl hem dowam eder we gelecek ýyl baradaky çaklamalar nämelerden ibaret diýen mesele hakda durup geçer. Programmamyzy sada ara kesmeden soňra dowam etdirýär.
meclise gaýtadan hoş geldiňiz. Bugünkü mecliste biz ýylyň dowamında Merkez Aziýa sebitinde bolup geçen iň möhüm wakalara nazar eýlep, olar geljekki ýyl üçin nämeni aňlatýar diýen soraga jogap tapmaga synanýar. Programamyzyň bugünkü mehmanlary Azatlyk Radiosynyň Täjik gulunyň müdiri Sajida Jagfarowa, Qırgyz gulunyň müdiri Wenira Jumataýewa, Özbek gulumyzyň habarçysy Sirajetdin Talipow, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa baradaky blogy Qışlak Owazynyň redaktory Bruce Panier. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alparyan. Gepleşigimiziň bugünkü bölüminde biz esasan geçen ýyl bolup geçen wakalaryň fonunda bu gelecek ýyl üçin näme aňlatýar diýen soralaryň üstünde durup geçýär. Bruce 2016-njy ýylda esasan sebitde nähili ýagdaýlara garaşylýar. Siz bilen başlaýalyň. There's not going to be any let up in the decrease. Oil prices at best will stabilize. Häzir kuwat energiýa resurslarynyň bahalarynyň mundan weýläken peselmän durnukly bir ýagdaýda saklanyp galmagyny umyt bildirilýär. Öňümüzdäki ýyl dünýäniň energiýa sektoruny Iranyň hem gaýtadan goşulmagy mümkin. Bu hem öz gezeginde energiýa resurslarynyň bahalarynyň ýokarlanmak mümkinçiliklerini hasy azaldyar. Ýokarky ýagdaýlar Gazagystan üçin ul kynçylyklar döreder. Emma her niçikde bolsa Merkez Aziýanyň beýleki döwletleri bilen deňeşdirilenini Gazagystanyň ýagdaýy degişlilikde has oňat bolmagyna galar. Ýöne Gazagystanlylar täze durmuş hakykatlaryny kabul edip ýorganyna görä aýa uzatmaly bolarlar. Sebäbi mundan odal Gazak ykdysadyety uly ösüşleri başdan geçiripdi. Geçen hepde Nazarbayewiň öz çykyş edip ýurtdaky häzirki ýagdaýlaryň 90-njy ýyllara garanyňda has gowdugyny aýtdy. Hawa şol löwre garanyňda häzir ýagdaýlar o diýen yaramaz däl. Emma adamlar 90-njy ýyllaryň kynçylyklaryny doly ýatdan çykarypdylar. Gazagystanda ýagdaýlar erwetleşer, bu gurrunsyz. Emma Merkez Aziýanyň galan döwletler üçin Gazagystanyň bu ýagdaýlar hem gulalyglyk bolup görünür. Şol wagtda Gazaklaryň özi muny hökümetiň şowsuzlygy hökmüne kabul ederler. Bu ýagdaýlar sebäpli köp kişi gurban edilip bilinir. Golaýda Gazagystanyň Merkez Bankynyň ýolbaşçysy wezipesinden oşadylypdy. Beýle wakalary ýene köp duş gelýmesek. But he's only the first of many who are going to probably lose their job in the coming months. Winera 2015-nji ýylyň wakalary baradaky gurrunmyzda biz esasen Qırgyzstan barada parlament saýlawlary we ýurdyň orsiýete has ýakynlaşmagy barada durup geçdik. Siziň pikirinizçe bu ýagdaýlar öňümüzdäki ýyl nähili özgeripler? 2016 will be dictated by the 2016-njy ýylyň gün tertibini esasan 2017-nji ýylda geçiriljek prezidentlik saýlawlary düzer. Qırgyzstanda her gün diýen ýaly möhüm wakalar bolup geçýär. Şol bir wagtda 2016-njy ýyl Ewraziýa ykdysady bileleşigi üçin hem uly synaw bolar. Meniň odol hem belleşmeýäli bu bileleşik başdaky wadalaryny tutup bilmedi. Qırgyz daýhanlary Russiýa we Gazagystany aňsatlyk bilen eksport eder diýen umyt bilen tonnalarça gök we bakça önümlerini ýetişdirdiler. Emma iş ýüzünde bu beýle bolmady. Biz bileleşiň Qırgyz ykdysadyety üçin näme derejede bähwitli boljakdygyny ýa-da bolmajakdygyny indi görmeli bolarys. if we see real results of those negotiations or not in the near future. Wenira Sagul Sojda elbetde 2016-njy ýylda Täjikistanyň nämeleriň garaşýanlygy barada siziň aýtjak öz pikirleriňiz bolmaly, emma olaryň arasynda meni gyzyklandyrýan bir tema, ýagny iň başda howpsuzlyk ýagdaýlary barada sorasym gelýär. Bilişimiz ýaly 2015-nji ýylda ýurtda opozisiýadaky Islam Galkynyş partiýasy ýatyryldy. Munyň eýdi bilen opozisiýa basyş edilip başlandy. Howpsuzlyk ýagdaýlary döwrede ýurtda gorunmak ministeriniň orunmasarynyň gatnaşmagynda çaknaş boldy we netijede ol atılıp öldürildi. İslam döwleti atly terror toparyna goşulan ýokary derejeli täjik ýolbaşçylary boldular. Bularyň ählisi 2016-njy ýylda nähili özgerer? Sojda. I think in 2016 the security would be Meniň pikirimçe Täjikstandaky howpsuzlyk ýagdaýlary 2015-nji ýylyň ahiryndaky ýagdaýlara deň bolar. Duşanbe Wanstan bilen serhedindäki howpsuzlygy güýçlendirir, kollektiwliň hyzmatdaşlyk şertnamasy uramasynyň beýleki agdalaryndan himayet sorar. Häkimet ýurduň içindäki howpsuzlyk güýçlerligini güýçlendirir. Munyň netijesinde media we söz azatlygy çäklendirilir, grajdan jemgyýetçiligine basyş edilir. Ykdysadyýet barada aýdylanda Täjikistan uly kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolar. Häli hem belleşmeýäli ýurt öz ykdysady modelini diversifikasiýalaşdyrmandy. Duşanbe alüminiýiň dünýä bazaryndaky narhlarynyň artmagyna munyň netijesinde hem girdeje alyp bilmek mümkinçiliklerini bil baglar. Egerde Rus ykdysadyýetynyň ýagdaýy gowlansa, munyň Täjikistan üçin hem oňaýly täsiri bolar. in Russian economy, and then it would affect to Tajikistan in a positive.
Sojida Sagul Sirajuddin, siz Orsiýetden izine dolanan işçi migrantlaryny agzap geçdiňiz. Özbekistandaky iň esas waka hökmünde 2016-njy ýyly gözüňde tutýarsak, bu urda nähili özgerçikliklere garaş bolar? Islam Karimov desperately wants to diversify. Islam Kerimov ýurtda kiçi we orta gowrumly kärhanalara mümkinçilikleri döredip, ykdysadyety özgertmek isleýändigini tekrarlaýar. Emma adamlar bular ýaly wadalara juda ynymsızlyk bilen garaýarlar. Sebäbi Özbek hökümeti adatça diýen zadynyň tersini edýär. Egerde hökümet men tekstil pudogyny üstürjek diýse, şol pudokdaky adamlar isten çekilip özlerini başga kär gözläp başlaýarlar. Sebäbi hökümet adamlaryň gözünden düşdi. Bu bir ya iki däl, ençeme ýyllaryň dowamında gaýtalanyp gelýän bir ýagdaý. Özbekistanda adamlar özbekleriň sabır käsesiniň düýbi ýok diýip ýaňsalaýarlar. Bu bir durmuş hakykaty. Sajidanyň hem belleýişi ýaly Russiýadaky ykdysady ýagdaý özgerýänçä biziň ýurdumyzda hem öňe gidişlige garaşyp bolmaýar. Cannot be optimistic that in Uzbekistan we will see prosperity. Kardeşler, Türkmenistan arada aýdylandy 2016-njy ýylda ykdysady ýagdaýyň nähili özgerjektigi uly sorag bolmagyna galýar. Şol wagtyň özünde de mundan bir näçe gün ozal Aşgabat Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji proýektiniň öz territoriýasyna guruljak böleginiň guruluşyna badalgy berdi. Munyň näme derejede amala aşjakdygyny entek görmeli bolar. Emma tutuş Merkez Aziýany gözüňde tutýanymyzda bu ýagdaýlara 2016-njy ýylda İran faktorynyň hem uly täsir ýetirmegi mümkin. Sebäbi İran bilen güýçli gurmatar ýurtlarynyň arasynda sanksiýalaryň ýatyrylmagy bilen baglanyşykly dürli gepleşikler alınıp barýar. Bu baradaky tema bilen gepleşigimizi jemläýsek. That might actually be one of the few bright lights, and this is strange coming from me, I know, especially as an American. Munyň geň bolup eşdilmegi hem mümkin. Emma Iranyň gaýtadan dünýä wagtlaryna girmegi Merkez Aziýa döwletleri üçin uly behwet. Täze eksport uğurlaryny getirmegi mümkin. Merkez Aziýa döwletleri Awganistanyň üstünden Günorta Aziýa sebitini haritlaryny eksport etmek isleýän hem bolsalar, howpsuzlyk ýagdaýlary muňa mümkinçilik bermän gelýärdi. Emma Iranyň üstünden ýakyn günnogaryň Pars aýlagynyň döwletlerini täze eksport uğurlary açylýar. Emma bu esasan haritlara degişli bolar. Iranyň energiýa resurslarynyň eksport wawatyny bir bäsleş boljakdygyny hem unutmalylar. Yeni bellemeli zat İran bilen Türkmenistanyň serhet araçagy bar. Türkmenistan bu ýagdaýlarda bir geçelge bolar. Şonuň üçin beýleki Merkez Aziýa döwletleri Türkmenistan bilen gowy gatnaşyklary saklajak bolmaly. Of Turkmenistan's role in Central Asia, as well as, of course, Iran's role in Central Asia. Burus beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hazatlyk radiosynyň Täjik gullunyň müdiri Sojida Jagfarowa, Qyrgyz gullunyň müdiri Wenera Jumataýewa, Özbek gullumynyň hawaçysy Sirajuddin Talibow sizler hem programmamyzda gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmamyzy dinleýäniňiz üçin size hem minnetdar. Eger programmamyzda gürüň edilen temalar orta atylan pikirler hakda belligiňiz, goşmakçy bolýan pikirleriňiz bar bolsa, biz bilen hökmen habarlaşyň. Mejlis hatly gepleşigimizi azathabarny.com sayfamyzda islan wagtyňyz dinläp hem öz pikirlerinizi galdyryp bilersiňiz. Sayfamyza Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Bu gepleşigi Azatlyk radiosynyň Facebookdaky Azatlyk radiosi, YouTubedaky Azat online sayfalarynda hem dinläp we öz pikirlerinizi galdyryp bilersiňiz. Şonlukda men Muhammed Tahir şu ýerde gepleşigimizi jemläp siz bilen hoşlaşýar. Ýene bir gezek efir tolkunlaryna duşýançak hoş sag bolun.